Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 20-nji ýanwary hepdeniň anyny. Eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanışdyrýarin. 20-nji ýanwarda prezident wezipesine geçmek boýunça ýetiriljek inaugurasiýa dawratyna gatnaşmak üçin Washingtona baran Birleşen Ştatlaryň saýlanan prezidenti Donald Trump bölünen diýip atlandyran ýurda bütewligi we özgörüşlikleri getirmegi wada berdi. Biz öz ýurdumyzy birleşdirer diýip Trump 19-njy ýanwarda Washingtonyň Lincoln ýadygarlyginiň öňünde jemlenen müňler çadamyň öňünden çykyşynda aýtdy. Biz ýurdumyz üçin köp 10 ýyllyklaryň dowamynda edilmedek işleri ederiz diýip Trump aýtdy. Washingtonyň merkezinde Trump'yň inaugurasiýa dawratynyň dowamynda ýüzlerçe müň adamyň oňa goldaw ýa-da protest bildirmegine garaşylýar. Trump'yň ýeňeşçileri onuň wezipedäki ilkinji sagatlarynyň Barack Obamanyň gazananlaryny ýyda gaýtarmak boýunça birnäçe berk şäherler bilen alamatlandyryljakdygyny aýdyp, Obamanyň howanyň üýtgemegine değişli siýasatyny, emigrasiýany ýeňilleşdirmek we energiýanyň ösüşine çäklendirmeleri girizmek ýaly çäreleri agzadylar. İslam döwleti topornyň söwüşçileri Siriýanyň gadymy Palmira şäheriniň iň meşhur ýadygarlyklarynyň biri köp sütünli tapelyony we amfiteatryň öň tarapyny ýumurdylar diýip döwlet mediasy habar berdi. Siriýanyň Sana täzelikleri agentliginiň 20-nji ýanwarda habar bermegine görä, gadymy Rim döwründen galan 16 sany sütünden düzülen tarihi bina we 2-nji asra degişli amfiteatr ýok edilipdir. Weýrançylyk baradaky maglumaty ýurdun gadymy mirasy boýunça ýolbaşçy Mamun Abdul Karim tasdiklady we onuň 10 gün mundan öň ýumurlandygyny aýtdy. Dün bize Boston Üniversitetindäki kärdeşlerimizden Rim amfiteatrının öň tarapynyň ýok edilenligini görkezýän satelit suratlar gowuşdy diýip Abdul Karim France Press agentligine aýtdy. İslam döwleti atly topar 9 aýlap hökümetiň gözegçiliginde bolan dünýä mirasy hasaplanýan gadymy şäheri Palmirany dekabr aýynda hökümet güýçleriniň elinden basyp aldy. Ilkinji gadak Palmirany 2015-nji ýylyň may aýynda basyp alan İslam döwleti toparynyň Siriýanyň hökümetiniň ortadan goldawyna daýanyp edin basyşlarynyň netijesinde şäheri terk etmeginiň öňü tirasynda beýleki gadymy ýadygarlykları hem ýumuranlygy habar berilipdi. Türkmenistan 2017-nji ýylda Kyrgyzstanda Issyk Köliň kenarynda 5 ýyldyzly mehmanhanany gurmagy planlaşdyrýar. Türkmenistanyň Kyrgyzstandaky elçisi Şadur Demirýedowyň 20-nji ýanwarda jurnalistlere aýtmagyna görä, Issyk Köliň kenarynda 5 ýyldyzly mehmanhananyň guruluşy üçin ýer böleginiň berilmegi barada iki ýurdun arasynda ulalaşyga seredilýär. Türkmenistanyň Issyk Kölde mehmanhana gurmak üslegi 2015-nji ýylyň 5-nji awgustynda prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň Kyrgyzstana eden döwlet saparynyň dowamynda ma'lum edilipdi. 2015-nji ýylyň sentyabr aýynda Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler bileşigi Issyk Köliň kenarynda gurulmagy göz öňünde tutulýan mehmanhananyň proýektini hödürledi. Proýekte görä 80 adamlyk mehmanhananyň 4,5 hektardan tekel adrak ýerde ýerleşdiriljakdygyny, 24 aýyň dowamynda amalaşylyjak guruluşy döwlet guruluşy kärhanasynyň ýerine ýetirjegini Türkmen medeniýeti habar beripdi. 19-njy ýanwarda çap edilen maglumatlarda Al-Qaidanyň öldürilen lideri Osama bin Laden'in Pakistanda gizlenen ýyllarynda öz ogullaryna Iranyň resmiýetleri tarapyndan ýydarlaýjy gurallaryň oturdulmagyna aladalanma bildirenligi ma'lum edildi. Eger olar size sanjym eden bolsalar, şol sanjymlar bilen kiçijik çipleriň oturdulan bolmagy mümkin diýip bin Laden öz ogullary Uthmana we Muhammede ýadan wagty görkezilmedik hatynda aýdýar. Bin Laden'in ogullaryna Iranda ýaşamagy ruhsat berilipdi. Birleşen Ştatlaryň görýte güýçleri 2011-nji ýylda bin Laden'in Abbottabad lagerine baryp onu öldürenlerinden soň bu hatty beýleki dokumentler bilen bilelikde ele salypdy. Geçen ýylyň mart aýynda çap edilen dokumentler bin Laden'in ýydarlamalardan gorkuly paranoik pikirlerini Iranda ýaşaýan öz aýallarynyň birine ýadan hatynda hem öňe sürenligi ma'lum edilipdi. Ukraina Özbekistanyň öňkü prezidenti Islom Kerimowyň garyndaşyny tutsak etdi. Ol $100 milyon hyýanatçylykly ýol bilen eýip bolmakda guman edilip Daşkent tarapyndan gözlenýär. Kiýewiň Solomyanka etrap sudunyň resmisi 33 ýaşly Akbar Ali Abdullayew diýilip tanadylan Özbekistanyň raýatyny tutsak etmek barada 20-nji ýanwarda karar edenligini Azatlyk radiosyna aýtdy. Resminiň sözlerine görä Abdullayew hepdeniň başynda Kiýewiň Juliany halkara aeroportunda tutsak edilende Özbek we Dominikan pasportlaryny ulanypdyr. Merhum Kerimowyň aýaly Tatyana Kerimowanyň ýegeni Abdullayew 2014-nji ýylda Özbekistanda galplykda we mali hilegerliginde aýplanyp suud edilipdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Wezife başlama münasibetli 20. ýanwarda geçiriljek tabary üçin Washingtona gelen Donald Trump özüniň bölünen millet diýänini birleşdirmegi, özgörüşlik ýermegi wada etdi. İnaugurasiýasynyň öň ýanyna agdy birlikden gurrun eden Trump Barack Obamanyň ýol başçylygyna klimat özgörmesi, immigrasiýa düzgünlerini ýeňilleşdirmek we halkara sewda alalaşyklary boýunça giýirilen çäreleri ýerine serpektirjekdigini duýdurdy. Trump Washingtonna müňlerçe adamyň şahatlykly ýygnanan ýeri bolan Lincoln ýadygarlyginiň öňünde ýurdumuzy birleşdireriz, ýurdumuz üçin onlarça ýyllap edilmedik işleri ederiz, ol özgörer, size wada berýär dedi. Onun kömekçilerinin bellemegine göre Trump wezife başyna gelenine ilkinji sagatlar gaty hereketli bolar. Ol özüniň inaugurasiýa çykyşyny odolky prezidentlerinkiden gysga eder. Trump sözdäl, iş adamy, muny ertir eşdersiňiz diýip Aktamyň inniki geňeşçisi Kellyanne Conway aýtdy. Onuň inaugurasiýa çykyşy nepis, awadan güýçli we gysga bolar. Kömekçilerinin bellemegine göre Trump'ın etçek ilkinji işleri klimat özgörmesi baradaky düzgünleri toktatmak, islam ekstremizmi bilen ýerteşikli diýilýän ýurtlardan bolan immigrasiýany duruzmak, kömür we newet magdanlaryna giýirilen çäklendirmeleri ýatyrmak bolar. Trump'ın giýirijek ötgetmeleri şart görünip başlasa da ýurdy nädip birleşdirjekdigi belli däl. Sebäbi onuň prezidentligini şimdi de müňlerçe adam reddetýär. Birleşen Ştatlaryň wekilleri näki demokratlaryň 3-den biri onuň inaugurasiýa dawarasyna gatnaşmajakdyklaryny bildirdiler. Üstümizde hepdeniň başlaryna geçirilen pikir soraýyş boýunça ony goldaýanlaryň sany inni ilatyň diňe 40%. Bu hem 1977-nji ýylda Jimmy Carter prezidentlige saýlanaly bäri iň pes derece bolup durýar. Öten hepde Trump'ın ministerler kabinetine kandidat edilenen adamları kanun çıkarıcılar, aýratynda demokratlar sinaw soragyna çekdiler. Ýurdy birleşdirip Washingtonna iki partiýa arasyndaky bölünüşigi soňlamagy Obama da wada edipdi. Ýöne ol wezife başynda 8 ýyl bolandan soňra bu maksady amala aşyryp bilmendigini boyun aldy. Trump'ın oponentleri Washington'un merkezinde onun karşısına protest geçirmegi planlaştırýarlar. Bu demonstrasiýalaryň birini Ansar koalisiýa gurnaýar. Bu giňgerimli gaýtawul beriş döwrüniň birinji güni biz Trump'a we onuň hökümetine gaty güýçli duýduruş bermekçi diýip bu toparyň işgärleriniň biri bolan Ben Bekar aýdýar. Trump'ın gün tertibi giň ol musulmanlara, immigrantlara, aýallaryň hukuklaryna we işçileriň hukuklaryna hüjüm etmegi öz içine alýar. Bu aralykda Orjetň premier ministeri Dmitry Medvedev Trump'ın wezife başyna gelmegi Birleşen Ştatlar bilen oňat gatnaşyklaryň başlangyjy bolar diýip umyt bildirdi. Trump'ın näme ýoly tutjak da näbelli bolsa da Medvedev öz Facebook sahypasyna gatnaşyklary gawlandyrmak işine biz öz işimizi etmäge taýinlidi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde siz bilen men Ýogşan Annurwan. Türkmen mediýasy prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 19-njy ýanwarda Mary welaýatynyň döwlet elektrik stansiýasynyň zähmet kollektiwi bilen duşup, olary gyzyklandyrýan sowallary jogap berendigini habar berýär. Prezident Berdimuhammedow Mary welaýatynyň Balkan welaýatynda iş saparyna bolup, ol ýerde hem deňiz çeskerler, işçiler bilen uçdy we bu duşuklar ýurduň 12-nji fevrala bellenen prezident saýlawlarynyň öň ýanyna beýlik kandidatlaryň saýlawçylar bilen gönül uşuk geçirýän wagtyna gabat geldi. Aýdylýar bu gedekki saýlawlary Demokratik Partiýanyň 2-nji möhlet prezidentligini tamamlayan kandidatyndan Berdimuhammedowdan başga 8 dalaşgar gatnaşýar.
Olaryň ikisi ýurdun senagatçylar we telekeçiler agrar partiýalarynyň wekilleri bolsa garanlar raýatlaryň inisiativ we toporlarynyň kandidatlary bolup durýar. Döwlet ýetkiligine telewizionyanyň prezidentiň Mar welaýatyna iş saparynyň taýýarlanan habaryna dolanyp gelsek, prezident Berdimuhammedowyň soňky günlerde amal aşyrýan iş saparlary öz boluşly saýlaw kampaniýasyna urulýar. Mysal üçin Mardaky döwlet elektrik stansiýasynyň bir işçisi döwlet başçysyny bilen duşuk mahalyny ýaşlaryň adyndan çykyş edip, onuň alyp barýan işlerini taryplady we prezidentiň wezipesine Berdimuhammedowdan başga hiç kim gödüňüne getirmeýänliklerini aýtdy. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny, Türkmenistanyň prezident hökmünde gahrman arkadaşymyz, sizden başga bir ýerine gödüňüne getiremzok. Siz biziň howanlarymyzsyňyz, siz biziň gahrmanymyzsyňyz. Türkmen telewizionyasy beýle kandidatlaryň saýlawçylar bilen duşuklarynyň beýle janly sahnalary görkezmeýär. Şol wagtda prezident Berdimuhammedowyň özüne wagty işler üçin berilýän efir wagtyndan beýle kandidatlaryň peýdasyny ýüze öwrenligini bellemek gerek. Ikinci tarapdan prezidentiň öz iş saparlaryny saýlaw kampaniýasyna öwürmegi, saýlawçylaryň 3-nji möhlet prezidentlige dalaş edýän Berdimuhammedowy bildirýän açyk gollawlarynyň telewizyon arkaly açyk wagt edilmegi ilki Balkan welaýatyndan başlandy diýsek de bolar. Şol wagtda Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Balkanly dinleýiji adynyň aýdylmalygy şerti bilen bu duşuklarda prezidente hiç bir çynlykay soragyň berilmeýändigini aýtdy. Resmi habardan görnüşine göre döwlet başçyny Karabogozdaky karbamid zawodyna baranyny işçilere ýüzlenip şeýle diýär. Hemen berdi işleýärmi. Uman işler nähili. Meseleňiz barmy? Aýdy. Şondan soň karbamid zawodynyň işçiler hem Berdimuhammedowyň kandidaturasyna ses berjekdiklerini aýdýarlar. Türkmen telewizionyasy awada yerli telekeçiler tarapyndan gurulýan sport toplumyny gaýratly gämsinde bolan duşuklar mahalynda hem prezidente çäksiz minnetdarlyk we alkyş sözleriniň aýdylanlygyny habar berýär. Mysal üçin gaýratly gämsinde watan gorowçylary saýlawda prezident Berdimuhammedow ses berjekdiklerini aýdyp şeýle diýýärler. Hormatly Belet Serkardaşymyz, biz watan gorowçylary size ses berer. Çünki biz watan gorowçylary siziň bilen hormatly Belet Serkardaşymyz. Belet Serkardaşymyz, Belet Serkardaşymyz. Şu aralykda Türkmenistanyň 12 fevralda geçiriljek siýasy şäheri barada türkmen aktivistleriniň saýtlaryna peýda bolýan synlarda bu saýlawlaryň kanunylygy sorak astyna alynýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi Türkmenistanyň telekeçilerine girdilen soňky çäklendirmeler bilen baglanyşykly dowam etdirýäris. Şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistanyň kiçi we orta telekeçileriň suwda ruhsatnamasyny almak düzgünine täze ütgetmeler girdilip, olaryň patent almak tölegi tas 4 seminar okularynyň bahasy bolsa 2 hisse gymmatlady. Ýazyrky wagtda türkmen işgörleri suwda ruhsatnamasyny almak üçin ilki 320 manat töläp Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşigi tarapyndan gurulýan 2 hepdelik seminar okuw gatnaşmaly. Bu okuw tamamlan telekeçilere ýürüýte sertifikat, şahadatnama berilip, olardan öz ýaşaýan ýerindäki salgyt gullugyny arza ýazmak we 720 manat meşhurynäki tölegi tölemek talap edilýär. Ýatlak geçsek, 2013-nji ýylda girdilen talaba laýyklykda Türkmenistanyň kiçi we orta telekeçiler suwda etmäge ruhsat hatyny almak üçin ilki salgyt gullugyny 180 manat meşhurynäki tölegi töläp Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşigi tarapyndan gurulýan 4 günlük ýörüýte okuw sapaklarynyň geçmeli bolýadylar. Bu okuw sapaklarynyň bahasy 160 manada barabardy. Türkmenistanyň salgyt gullugynyň hemde senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň resmileri işgörleriň patent almak we seminar okuw tölegleriniň ýokardan berilen görkezme esasyna gymmatlanlygyny aýdyp, munyň sebäpleri barada düşündiriş bermeýärler. Bu dogurda döwlet mediasyna hem
ilat köpçülüğüne maglumat berilmeýär. Imma synagatçylar we telekeçiler birleşiginiň käbir resmiýetleriniň aýtmagyna görä, eger söwdegärlere ýörüti hukuk kursuny geçenligi barada sertifikat bolmasa, onu geljekde olar ýurdun salgyt bölümine, banklarda we gümrük gullugyna öz işlerini dol çözüp bilmeýärler. Yer gelenini bellesek, telekeçileriň bu okuw seminarlarynyň başlanmagy üçin bir toporun, ýagny azyndan 25 adamyň toplanmagyna garaşylýar. Şol bir wagtda telekeçiler patent alan soň olaryň Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşigine agza bolup 1600 manat meşhurnak tölegin hem tölenmegi sorulýar. Mundan daşary olar bu birleşigiň Irsgal gazetine hem ýazylmaly. Bu gazet ýurtdaky iň gymmat neşirleriň biri bolup, onuň 6 aýlyk abuna tölegi ortaça 100 manada durýar. Käbir işgörler ýurdun metod serişdelerini telekeçiligi östürmek üçin tagallalaryň edilýänligi gaýta-gaýta tekrarlansa da, işe başlanmanka, öňünden edilýän çykdyjylaryň mukdarynyň uludugundan zeýrenni. Eger mende kiçi biznes başlamak üçin talap edilýän mukdardaky summany tölemäge pulum bar bolsa, onu men günümi başga çyrak ýollar bilen görerdim. Maşina alyp taksiçilik ederdim. Bizden talep edilýän bu tölegleriň mukdary aşa uly. Bu tölegleri tölemek üçin karz almaly bolýar diýip Aşgabatda kiçi söwda başlamak üçin patent almak isleýän 34 ýaşly Begdurday diýär. Türkmenistanyň kiçi we orta telekeçiler söwda etmäge başlamak üçin seminar sapaklarynyň bir gezek geçmeli bolsa, öňden bäri söwda bilen meşgullanýan işgörler öz patentlerini her ýyl täzelemeli bolýarlar. Ýatlak geçdik. Munun ozalam, ýurdun telekeçilerine garşy käbir çäklendirmeler girdilipdi. Olaryň arasynda telekeçileriň valyuta operasiýalarynyň we pul birlikleriniň awtomatik konvertizasiýasynyň çäklendirilmegi bar. Şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistanyň hususy telekeçileriň öz bank kasaplarynyň pullaryny yerli manada nagdlaşdyryp bilýän mukdary ýene çäklendirildi. Türkmenistanyň alternativ habarlary neşriniň berýän maglumatyna görä, mundan beýlek telekeçiler öz hasaplarynyň her aýda diňe 3500 manady. Resmi kursa görä $1000 alyp bilýärler. Mundan ozal bu görkezüji 35.000 manada, ýagny $1000 çenli ýetýärdi. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda döwlet edaralarynyň işgärlerinden hökmany suratda medisina barlaglaryndan geçmegiň talap edilýänligi barada habar berilýär. Soňky edek şeýle talaplar geçen ýylyň başynda edilip, şonda barlaglaryň her 3 ýyldan bir gezek geçiriljekdigi aýdylypdy. Büdjetin aýlyk alýan edaralaryň işgärlerinden edilýän bu nowatdaky talap barada Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atşylowanyň berjek maglumatlaryny diňläliň. Aşgabat şäheriniň döwlete degişli edara kärhanalarynyň işgärleriniň hökmany saglyk barlaglaryndan geçmegi talap edilýär. Şeýle çäranyň ilkinji gezek geçen 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda peýda bolandygyny, şonda ýolbaşçylar tarapyndan her 3 ýyldan bir gezek işgärleriň saglyk barlagyndan geçmeli boljakdyklary işgärlere düşündirilipdir. Emma ýylyň täzelenmegi bilen bu ýyl hem saglyk barlagyndan geçmeklik işgärlerden talap edilipdir. Öden barlaglardan geçmeklik işgärlerden gysgaly talap edilýär. Munyň netijesinde bolsa, edara kärhanalaryň işgärleriniň öz iş ýerlerinde bir näçe ulap tapylmaýandyklary barada hem maglumatlar bar. Özüni hoş geldi diýip tanıştyran Demirýol Ulaglary Ministrliginiň işgäriniň aýtmagyna görä, ýarawsyz bolmasaň da ähli barlaglardan geçmeli. İşgärleriň hemmesiniň barlaglardan gysgaly geçmekleriniň talap edilmegi bilen hassahanalarda nowatlar artypdyr. Çogaly şäherçetinde ýerleşýän ýokanç keseller hassahanasynda hatda bir günde nowatyň ýetmeýändigini hem hoş geldi görüň berýär. İş ýerinde saňa işiň garaşyp dur. Hassahanalarda nowata garaşýardyň.
barlaglar bolsa ählisine boýunça talap edilýär. Ýokynç keselleri hassahanasynyň barlaglar üçin 135 manat tölemeli bolandygyny, onuň daşary öz ýaşaýan ýerine degisle saglyk öýüne hem 100 manat tölemeli bolandygyny, bu barlaglaryň goňa saglyk ähtiýaçlyk pasporty bilen 235 manata düşendigini, saglyk ähtiýaçlyk pasporty ýok işgärlere bu barlaglaryň 400-500 manata düşýändigini, munyň bolsa aýlygyň edil ýarpysyny döwlet gaznasyna geçirdiň bolýar diýip hoş geldi aýdýar. İşgärleriň aýtmaklaryna görä barlygdan geçiren lukmalar seniň saglygyň bilen o diýen gyzyklanyp duranoklar. Doldurmaly blankalaryny dolduryp, gyssagara gol goýup gelen müşterini uğratmak bilen bolýarlar. Sebäbi ýene-de ýüzlerçe müşteri nowata garaşyp dur. Bu barlaklaryň düýp sebäbi döwlet gaznasyna pul ýygnamak bolup, odal 3 ýyldan bir gezek geçmeli diýilen barlaklar indi her ýylda geçmeli edilipdir. Emma şeýle näsalar öz saglyk öýlerindäki lukmalara haýsydyr bir ýaragsyzlyk tapyp ýüz tutaýan halatlarynda hem olaryň bir näçe barlagdan geçmegi talap edilýär. Mysal üçin Yaraman özüňe gerekli dermanlar ýazdyrmak üçin neuropatolog lukmanyna ýüz tutup barsaň, ol seniň kelle barlagyndan, göz barlagyndan geçip gelmegi talap edýär. Şeýle barlaglar ýylda 2 ýa 3 gezek lukmana ýüz tutsaň her gezegem talap edilýär. Ya bolmasa haýdatar bir şipahanada saglygyny bejertmekçi bolup, şipahana kartasyny doldurjak bolsaň, saglyk öýlerinde ýylda 2 gezek rentgen barlagynyň geçmeklik talap edilýär. Fliografiýa barlagy ýylda 1 gezek maslahat berilýän bolsa da, saglyk öýleriniň lukmalary bu barlaglardan ýylda 2 gezek geçmesen, şipahana kartasyny dolduryp bermek juda ýokuş görýändikleri. Saglyk ähtiýaçlyk pasporty bolan näsalara bu barlaglar bir näme ýeňilrek düşse-de, saglyk ähtiýaçlyk pasporty bolmadyk näsalara bu barlaglaryň juda gymmaty düşýändigi aýdylýar. Bu talaplar ilatyň saglygy üçin edilýän aladalaryň çäginde diýip düşündiriş berilse-de, näsalar üçin özüni bejertmäge gerek gelende saglyk ähtiýaçlyk pasportyna giren döwlet tarapyndan ýeňillikli berilýän dermanlaryň barhagy talýandygy barada hem maglumatlar bar. Aşgabatyň Islendi kassahanasynda bolsa, barlagdan geçmek üçin uly nowatlar hemişe dowam edýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Anurwan. Türkmenistanda sarp edijileriň suwlanmagynyň çäklendirilmesi kesgitlerini diýip, Trend habar gullugy prezident Berdimuhammedowyň golaýda kabul eden kararyna salgylanyp ýazýar. Habarda bu kararyň suw kodeksine laýyklykda ýurduň suw serişdelerini netijeli peýdalanmak maksadyndan uğralýanlygy bellenilýär. Türkmenistanda ilatyň ulanýan suw tebii gaz we elektrik energiýasi bilen birlikde 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri mut haritlaryň hatarına girýär. Şol wagtda ilatyň mut diýilen suwdan ýeterlik derejede peýdalanyp bilmeýänligi, ýagny owa ýerleriniň köpüsinde suw turbalarynyň asla çekilmeýänligi, derýalardan we kanallardan maşinli getirilýän suwun bolsa adamlara asla ardan düşmeýänligi aýdylýar. Ýöne muňa garamazdan türkmen medeniýeti ilaty agyz suw bilen üpçün etmekde uly işleriň edilýänligini habar berýär. İlatly ýerlerde agyz suwunyň uly problemi bolup galýanlygyny aýdyp Azatlyk radiosyna interwiu beren ýerli aktivistler bolsa garrygalaly pensioner aman gelen Şapudo kuň mysalyny aýtsak, ýygyderli ýanap zor bilen uruh hassahana ýerleşdirmäge çenli baryp ýetýärler. Ikinji tarapdan Türkmenistan soňky ýyllarda sebitde suw iňwer biýsarpylonýan ýurt hökmünni tanqid edilýär. Nature Tebigat jurnalynyň awtory Ol Warisin ýazmagyna görä, Türkmenistan ilatynyň jan başyna 5,5 min kub metr çember suwlanýar we bu dünýäde iň ýokary görkezli bolup durýar. Bu ýagdaý türkmen häkimetleriniň suw tygyşytly bolanmak barada ýygyderli gurrun edip başlamaklaryna getirdi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2015-nji ýylyň ýanwaryna bol çeken kararyna görä, ýaşaýyş şaýyna ýazga durýan her adama bir gece günlüğüň dowamyny 250 litr suwun mut berilýänligi aýdylýar. Emma bu karar kabul edilende Türkmenistan'daki ýaşaýyş şaýlaryna suw ölçeýici enzamlar ýokdy. Sovet ýyllaryny Aşgabatda Halk Kontrolu Komitetiniň başlygy bolup işleýän türkmen resmiýeti 2010-njy ýyl Azatlyk radiosyna paýtagtyň jaýlaryna suw ölçeýijiler oturtmagyň köp bilýär başartman gelýänligini, biýsarp akyp ýatan suwun bolsa juda känligini görüň berdi. Şo ýyllarda meselem 30% goloy suwun özü ýöne şeýle Aşgabatda biýsarpa tutulyp akyp ýatardy. Şu wagtdan belki ýagdaý gowrakdyr, ýöne biýsarpa suwun özü akyp ýatan, biýsarpa tutulýan suwun çen çaky ýok. Aşgabatly Zaman Muratbugaýew Aşgabatda ýaşaýyş şaýlaryna barýan suwun ol ýere çekilen turbalaryň diametri bilen ölçülmeli edilenligini aýdýar. Aşgabat şäherinde kwartiralary agyz suwlary adatça 15 millimetrlik turbalar bilen çekilen, şoňraklykda jaýda ýaga durýan her adam agyz suwuny her aýda 55 tenne
bir ýyl üçin 6 manat 60 tenge tölemeli. Kanalizasiýa üçin zaýda duran her adam aýna 5 tenge tölemeli, bir ýyl üçin 60 tenge. Yurt içinden verilen maglumaty görä, ýaşaýyş saýyny ýalga duran her adam ýylly suw üçin 7 manat 20 tenge pul tölemeli. Aýdylmagyna görä bu töleg 11 mm turbadan suw 24 sagat akyp duran ýaly edilip töledilýär. Eger bir zaýda 5 adam ýalga duran bolsa, olar 1250 litr suw sarp edýärler diýildi bolýar. O yerlerinde şonça adam beýlim üçürdäk suw bir hepde hem ulanmaýar diýip ýazdy Bugaýew aýdýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Azatlyk radiosyny dinleýärsiňiz. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Awganistanda metbuat ulgamynda öňe düşlikler boldy. Onlar çok hususy teleýelim we radiolar dürli dilde gepleşip berýär. Çap edilýän gazet jurnallaryň sany hem gün saýyn artýar. Demirgazyk Awganistanyň Jowzan welaýatynyň Akçay etrafynda Derman adly yerli radio türkmen dilinde de gepleşip berýär. Epim tolkunda gepleşip berýän bu radio stansiýa Internews adly halkara guramanyň kömegi bilen işe başlady. Radioның türkmen dili bölümünün işgäri Baba Murat Hatap bilen söhbetdeşligi size hödürleýärs. Bu radiomuzda türkmeni bernamamyzy biler 2-3 rakam edip öň alyp barýarys. Bir hem saz merdimler jaňatçy, onda hem öň alyp barýarys we hem de başga bernamalarymyz bar türkmeniň edebine, desturyna, diline, folklory, şu zatlaryny ösdürmäni hem o bernamalarymyzdan bar dinleyijiler bilen bernamany alyp barýarys. Aýdymsa programmaň halk telefonu jaňatýarmy? Awa jaňat diýorlar, isleg aýdymlaryny isleýärler billerden we bilerem aýdymlaryny goýup berýäris. Janly şekilde biler öň alyp barýarys. Bernamamyzy näşret diýip şu wagtynda näşret berýäris dinlejilere. Türkmen edebiýaty, türkmen medeniýeti, türkmen dili barada hem gepleşip berýärsiň. Ol nähil gepleşikler? Misal üçin biller kitaplary açýos, merdimlere bernamamyz ba därt destur barlaryny biler aýdyp berýäris. Gaýda kanunlaryny türkmeniň resmi rowaşlaryny aýdyp berýäris. Soň hem bir bölümi bar, olar hem teýarlan zatlary bolsa, billere türkmen barada, resmi rowaç barada olar hem billere aýdyp berip şakam edip öň alyp barýarys. Telefonumuz ba, oňa hem az telefonlarymyz köpräkde 3-4 telefon alýar şu bernamamyzda. Köpräk öllerimiz hem türkmen diliniň gaýda kanunlaryny, resmi rowaşlaryny şol bernamada biler dinlejilere gönderýäris. Şahyrlaryň goşgulary okalýar. Köpräk Mahtumogly Fragy we hem de bileriň oğan türkmen şairlarymyz hem täze kitaplarını çykaryp dur, ondan köpräk alýar. Şol edebi şiirlere köpräk biler hem şol edebi bernamalarymyzda köpräk okýar. Awganistanda türkmenler 4 milyona ýetip barýar. Jowzan welaýatynda we Akçul suwalamyzda köpräk türkmen ýaşaýar berdi hem birinji bileriň radiomuzda köpräk bernamany dinleýärler, türkmenler dinleýärler. We atraflarymyzda hem türkmenler ýaşaýar. Şoň üçin hem türkmeni bernama köpräk dinleýärler. Aýal gyzlarym telefon açýarmyz, jaňa edip aýdymsa goýmagy haýyş etýär. Köpräk bilen bernamalarymyz ýan gaýdyşym ýanak dinleyijiler köpräk zeňurýar bilere aýallar ökde wagtdan beren ýoklar, erkekler. Şonda hem her bernamamyzda 2-1 jaňymyz aýallardan bilere gelýär. Dinleyijiler bilere zeňurup şol olar hem masruf diýip soň goýsalar erkekler köp şowkat diýip bilen bernamamyzda telefon açmaga. Bar, biran 2-3 defa bilere jaň gelýär olardan. Aýal gyzlara jaň etmäge ruhsat berilmeýän ýerlerim bardyr. Köp eger bileriň uluslarlyklarymyz diýelim köpräk berdi hem howsuzlyk hem bir bagşa hem fajialar, bagşa zatlar hem köpräk. Şoň üçin hem şäherden köpräk urýarlar, etraflardan hem men bilişime kem urýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.